Hormatly watandaşlar! Men ýene siziň bilen Myrat Gurbanow. Şu gün on altynjy awgust. Men size şol Türkiýadaky baran we şo ýerde bolan zatlar boýunça maglumat berjek bolýan. Siziň bilşiňiz ýaly, men dokuzyndan on dördüne çenli Türkiýede boldum. Stambulda, ylaýta-da. Biz Stambulda esasy işleri, ýaňky şol Türkmenistanyň konsul gullugynda işleýän jenaýat baş uran konsullary, polis we Sadyk Kargonyň işgärlerini jenaýata çagyrmak proseduralaryny doly geçdik. Şulary jenaýata çagyrmak üçin hemme prosedura işlerini tamam edip, ine şondan soň men gaýtdym. Meň diýjek bolýan zadym, şul netijeler boýunça men size habar berip duran. Sebäbi edilýän işleri aýdyp dursam, onda beýleki tarapa ýaňky eline kart berdigim bolýar. Şonuň üçin ýaňky gazanan netijeler boýunça men size doklad edip duran. Bir diýjek bolýan zadym, meň tejribäme görä, näçe ýaňky adamlary jenaýata çekdim, MHM işgärlerini we beýleki adamlary, ine şul jenaýat işiň uly perspektiwasy bar. Sadyk organyň ýolbaşçysy Şiraly Sadykow we konsullar jenaýatdan gitmez. Hökman suratda jenaýata çekiler. Şol ýerdäki berlen materiallaryň möçberi ummasyz. Şonuň ýarysy bolanda şular jenaýata çekiler. Biz şony ýaňky dolduryp berdik. Indi belläp geçişim gelýär, şol ýerde biz aktiwistler bilen işledik. Şol gahryman oglanlarymyz hiç zatdan gorkman, ýaňky öz öz haklaryny gorap, ondanam beter ýene-de göreşe taýýar oglanlar. Biziň ýene-de aktiwistimiziň aýdyp gelsek, ine şolaryň maddy ýagdaýlary has pes boldy. Men baryp gördüm özleri bilen. Şonda-da mert bolup, ýaňky ýagdaýlaryny görkezmän do konca durdular. Ol şolara kömek etmek, hal maddy ýagdaýyny götermek o meniň liçnyý inisiatiwam. Sebäbi men gördüm oglanlar ýaňky oturdylar üç-dört gün nemede polisde işinden kowdular. Käbirleriniň jaý ýagdaýynyň problemasy bar onuň üçin. Käbirleri o ýerde bu ýerde ýatyp ýören ekeni. Ýaňky azajyk problemalar bar. Şular aýagyna galynça bir kiçijik wagtlyk şulara kömek etsek erbet bolmazmyka diýip men şuny pikir etdim. Şonuň üçin men size ýüzlendim. Ol bir her kimiň öz işi. Kömek edersmi, etmersmi? Şu wideonyň aşagynda ýörite hasaplar durar. Kim şoňa geçirjek bolsa, ine şu wideonyň aşagynda görüp geçirip biler. Ýene-de meň bir diýjek bolýan zadym, şu güne çenli, ine şu gün hepdäniň birinji güni, şu güne çenli biz iki sany Iki sany geçiren adamdan kömek aldyk. Biri 100 lira geçirdi, beýlekisem 50 lira geçirdi. Mundan başga biziň Amerikan fondumyza, ýagny Amerikadaky fondumyza biri 100 dollar geçirdi we iki adam 10 dollardan, ýagny 20 dollar geçirdi. Jemi geçirilen 150 lira we 120 dollar. Biz şuny ýaňky dördünji güne çenli jemläp, gelen pullary şol aktiwistlere deň paýlap, şolaryň hasaplaryna geçireris. Şonuň üçin şu aksiýany dördünji güne çenli ediň. Kim ýaňky kömek etjek bolsa, ine ýene üç günüňiz bar. Şony ediň-de biz dördünji gün agşam jemläp, ýaňky şul hasaplary bize gelen pullary şolara ibereris. Ondan soň şul aksiýa gutarýar. Ondan soň indi beriljek kömek berildi bolýar-da. Indi ýene bir temany başlasam, aktiwistlerden başga tema başlasam, Sadyk Kargo boýunça. Şiraly Sadykow. Men käbir şolaryň ýaňky o ýerde bu ýerde beren interwýularyny, o ýerde bu ýerde beren audio zapislaryny diňledim. Men bir zat belläp geçişim gelýär. Men ine Şiraly Sadykowa ýüzlenýän. Şiraly Sadykow. Siz ýöne jenaýat iş etmediňiz. Siz adamzadyň azatlygyna, ýagny ugurdaky ýörişe gelen adamlary urup, şolary gorkuzyp, şolar has azatlygyny almaz ýaly, ýagny gorkuzyp jenaýat iş etdiňiz. Bu jenaýat iş türküň jenaýat kodeksini we Türkmenistanyň jenaýat kodeksi we bütin dünýä jenaýata çekilip biler. Şu meselede. Şonuň üçin siz 3 sany jenaýat çekersiňiz. Häzir Türkiýäniň jenaýat kodeksi boýunça jenaýata çekilersiňiz. Soň haçanda biz Türkmenistanyň ýagdaýlaryny düzedensoň Berdimuhamedow bilen siz şul jenaýatyňyz ýene bir gezek serediler. Şol ýerde eger-de ýalňyşlar ýa jenaýat işi az berlen bolsa ýene-de jenaýat çeker. Türkmenistanyň kodeksi boýunça. Şonuň üçin men her wagt aýdýan, haçanda halk galanda, haçanda aktiwistler galanda, siz şolara garşy hereket etseňiz, ol dwaýnoý däl-de troýnoý bolýar. Haçanda bir adam daşarda, ýaňky siz bir adam daşarda ursaňyz, ol bir iki adamyň arasynda jenaýat iş. Oňa bir publiçnyý ýa-da bütin dünýä üns berlenok. Mysal üçin, şul jenaýatda bütin dünýäniň ünsi çekildi. Bu eýýäm politika, ýaňky jenaýada geçip gitdi. Şonuň üçin şuň jezasy gaty borçly, gaty möhlem bar we şul jenaýat iş ýatyrylmaz. Ne Haramdag, ne onuň ýaňky konsullary hiç kim ýatyryp bilmez. Öňki ýaly ýaňky Türkmenistanyň içinde ony urup, muny edip, bu haramlyk edip syp bolmaz. Öňünden aýdýan. Şonuň üçin şu meselä seredenimde, ine meň tejribäm boýunça aýdýan, siz jenaýata çekilersiňiz, hemme zadyňyz eliňizden alnar we Türkiýede jenaýat işi gozalar-da şo ýerde çekilersiňiz. Ol anyk. Oň ýöne möhledi bu ýa bu gün ýa ertir. Bu mesele indi ýa prosedura girdi. Indi ýene bir zat aýtsak, şo Sadykow Şiraly boýunça Sadykow Şiraly Eziz hanyň ýa Eziz han Kargoň adamlary şo ýerde bardyr jenaýatda. Olaryň hemmesi jenaýata çekiler. Diňe Sadykow Şiraly däl. Şo ýere gelip adamlary uran, meň yzyndan yzarlan hemme adamlary jenaýata çekeris. Başga bir zat aýtjak bolýan zadym, Şiraly Sadykow boýunça siz şo ýerde men hiç kime urmadym bir gepiňizde ýaňky hemmeleriň ejelerine sögdüňiz aktiwistleriň biziň ejelerimize sögüp biz ine haramdaga garşy göreşmeli däl biz boýun almaly ine şonuň diktatorlygyny men Arkadagy golýan zat diýip gürlediňiz. Mümkin o siziň pozisiýaňyzdyr. Mümkin olam bolup biler. Onda siz biz ýaly, ýagny biz proteste çykyp, öz haklarymyzy gorap, biz şo diktatora garşy göreşýänimizi görkezýäs. Onda siz hem kanun esasynda şony etjek bolan bolaňyz, onda siz her adamyň öýüniň gapysynda protest geçirmeli ekeniňiz. Men şu Arkadagy golýan, Arkadag şöhrat, ine men size garşy, siz ine olar ýaly gahryman bolsaňyz Türkmenistana baryň. Diýip aýtmaly ekeni. O ýerde ýa biziň protestimize gelip, bize gygyryp, biziň ejelerimize sögüp, adamlar maşynyňyza getirip urup, soň ýene-de pokazaniýaňyzy üýtgedip, ýene bir zat, plan zatlar diýip. Şo ýerde siz pikir etmediňiz çagalaryňyz ýagdaýlary ýa-da öz maşgalaň ýagdaýlaryny. Indi siz çagalaryň arkasyna gizlenjek bolýaňyz. Ýok, mert duruň. Etdiňizmi, etdiňiz. Jenaýat çekiniň. Eger-de etmedik bolsaňyz, onda o ýerde bu ýerde interwýu bermek nämä gerek? Siz arassa. Biz näçe ýazsagam siz arassa bolsaňyz jenaýata çekilmersiňiz. Ony biz däl, ony kazyýet subut eder. Prokurorlar we kazyýetler. Şonuň üçin bu ýerde diskussiýanyň geregi ýok. Şul ugurda. Siz eger-de günäkär bolmasaňyz, onda ýaňky Şyhyýewi çagyryp, oň bilen bir adamlary ýumşatmak üçin eýýäm boljak iş boldy. Ýöne bir mümkinçiligiňiz bar, şu günden başlap aktiwistlere kömek edip, bagyşlama sorap, maşgalasyndan hemmesinden bagyşlama sorap, onda siziň jenaýat işiňiz, ýagny jenaýat jezaňyz peselip bilýär. Ine şoň üstünde işläň, gowusy. Eger-de siz meň diýen zatlarym, meň argumentlerim närazy bolsaňyz, islendik wagty meň bilen açyk efire çykyň. Maňa düşündiriň argumentleriňizi. Men size şol argumentleriňize garşy öz argumentlerimi goýaryn. Eger-de siz dogrudanam halky gorap çykyp, halka maslahat etjek bolan bolsaňyz, onda biz sizden bagyşlama-da sorarys. Olar ýaly siz diýen diýýäniňiz. Ýöne bizde siziň bir gün öňünden diskotekada konsullar bolup, konsullar bilen içip oturyp, ýaňky adamlary toplap, olara gaz berip, ertesi eden zatlaryňyz hemme subutnamalary bardyr. Biz keýpine edemzok. Biz gazaply işledik şu jenaýat işine. Şonuň üçin meniň pikirimçe sizem bizem şu diskussiýany goýalyň. Kazyýet görkezer, eger-de biz dogry zat aýdan bolsak, kazyýet subut eder. Eger-de siz günäkär bolsaňyz, günäkär bolmasaňyz, bigünä bolsaňyz, kazyýet subut eder. Boldy. Şonuň üçin eger-de siz şu zatlara, ýagny öz garşylygyňy ýa öz argumentleri görkezjek bolsaňyz, ine men açyk efirde taýyn. Haçan isleseňiz, aýdyň gürleşeli, medeniýetli. Siz hiç zat etmedik bolsaňyz, düşündiriň, subut ediň. Ýöne siz ony kazyýetde subut etmeli bolsaňyz bize däl. Prokurorlaryň öňünde. Şonuň üçin ine şu meselede biz kanun esasynda, biz kanuna daýanyp, biz kanuny bozman gidýäris. Sizi-de haýyş edýän, biz size garşy däl. Biz siziň bardygyňyzam bilmeýärdik. Siz özüňiz geldiňiz, adamlary urduňyz, olara ejelerini goýman sögdüňiz aktiwistlere. Siz öz-özüňizden çykyp, öz-özüňizi ýaňky orta goýup, iki sany, üç sany özüni oňarmaýan konsullyga daýanyp, özüni oňarmaýan Arkadaga daýanyp orta çykdyňyz. Şu sistemany gollap we o sistemadan ýaňky çörek iýýäňiz. Çörek iýip bilersiňiz, o siziň işiňiz. Ýöne aktiwistler hereket edende, näme üçin olaryň garşy gidýäňiz? Sebäbi Arkadag gorkýar şu zatlary etmäne. Siz edýäňiz. Eger-de biz sizden gorkýan bolan bolsak, biz Arkadaga garşy göreşýäs. Arkadagyň bikanun hökümetine garşy göreşýäs. Biz bir sany Sadyk Kargodan gorkarysmy? Ýa Eziz han Kargodan gorkarysmy? Bir aklyňyzy aýlaň. Biz şu ýola çykan bolsak, hemme zadymyzy ölçäp çykdyk. Indi siziň soragyňyza, ine, bular Fransiýada otyr, Ýewropada otyr, Angliýada otyr, Kanadada otyr, bular gelmeýär. Biz näme, idiotmy siziň arkadagyňyz ýaly? Biz bul işleri, bunça işleri edip, Türkmenistana baryp, režimi çalşyp, azatlyk, adalatlygy gurmasak, biz näme şu zatlary edeli? Ýa biz näme mundan bähbit alýarys? Ýa biz näme, abraýymyz öňden ýokmy bu zatlary etmäne? Şonuň üçin bir diýen zadyňyzy aklyňyza aýlaň. Siz biziň garaýşymyz boýunça jenaýatçy Türk kodeksiniň, jenaýat kodeksini bozduňyz, ine şoňa jenaýata çekilersiňiz kanun esasynda. Sebäbi biz size haýyş etmedik, bozuň diýip, siz öz-özüňizden orta çykyp, geroýlyk görkezip, ters geroýlyk görkezip etdiňiz. Şo ýerde aktiwistler we biz çykanymyz siziňem haklaryňyzy gorap, Türkmenistany düzedip, Türkmenistan baý halkly bir döwlet gurjak bolup etdik şony. Biz size garşy etmedik. Siz özüňiz halka garşy çykdyňyz. Biz hiç hili siz barada informasiýa-da ýokdy. Indi bilip galdyk kimdigiňizi, näme işleýäniňizi. Biz şol Lebapdan başlap näme işleýäniňizi indi habarly. Hemme informasiýany aldyk hemme ýerden. Şonuň üçin ol şu ýerde men ýene bir gezek aýdýan size we beýleki kargoçylara, beýleki biznes edýänlere uly haýyş size, siz hem biziň watandaşlarymyz, siz biziň duşmanlarymyz däl, biz hem siziň duşmanlaryňyz däl. Biz haçanda haklarymyzy alsak, biz haçanda azatlygymyzy alsak, siziň hem haklaryňyz, siziň hem azatlygyňyz, siziň hem çagalaryňyzyň azatlygy açylýar. Mysal üçin, Sadykow, ýagny Şiralynyň çagasynyň azatlygy açylýar. Özi jenaýat çekse-de. Hemmelere ýol açylýar. Türkmenistan bir baý döwlet. Arkaýyn biznes edip, hökman parahorlyk etmeli diýen zat ýok-a o. Onsuzam gazanyp bolýar. Konkurensiýanyň esasynda, ýagny açyk söwdalar, açyk ýaňky işler Türkmenistanyň rynagy pesdir. Edil üç aýda şo ýerde ýaňky uly konkurensiýa bolup bahalar gaçar. Siz hökmany suratda daşyna çykmaly bolsaň, onda size konsullyklar, ata targowy ataşe, ýaňky ilçihanaň ýolbaşçylary gerek bolar. Häzirki ilçihanaň ýolbaşçylary we konsullyklar size näme edýär? Haramlyk shemaňyza siz blok goýup sizden wymagat edýär. Näme gerek şo zatdan? Biz size täze bir sistema hyzmat edýäs, ýaňky nesip bolsa Türkmenistan düzedensoň. Targowy ataşalar, ilçihanalar, ýörite targowy ataşaň gruppasy bolup size ylgap kömek eder ýaly. Bir zat bolsa, aýtsaňyz ylgap geler ýaly. Tersine çalşar. Köp zat tersine edip bolýar. Ynanyň, häzir siz kargo biznesini duruzatsaňyz birki aýlyk, söwdany duruzsaňyz, ýagny pul geçirmegi duruzsaňyz, ynanyň, konsol, konsullykda işleýänler köçä çykyp dileg ederler, pul dilärler. Sebäbi Türkmenistan döwletinden şolara pul ýok. Ne mebeline pul bar, ne olaryň ýaňky aýlyklary normal. Olar diňe siziň bilen sizi mejbur ýagdaýda haramlyk etdirip pul gazanýar. Oňa aklyňyz ýetenok näme? Indi öňki zatlar Stambulda ýadyňyzdan çykaryň. Kim sokulsa jenaýada gider. Ynanyň. Näçe adam üstüňizden arza ýazar. Ine şul ýaly 15 adam arza ýazsa, ol e, Sadyk Kargon ady ýitip gider. Ynanyň. Şul ýaly kanun bozman öňe gidip, şu öňe gidýän aktiwistlere goldaw berilmeseňiz, haçan bir myşal etmäň, haçan bir öňünde durmaň, jenaýada çekilersiňiz. Sebäbi bul ýaňky aktiwistler, bul ugurlar, bul ýaňky nimeler bütin dünýä adamyň hak-hukukyny goraýan jarnamyň esasynda gidýär. Türkmenistanyň Konstitusiýasy ondan pesdir. Türkmenistanyň Jenaýat kodeksi Türkmenistanyň Konstitusiýasyndan hem pesdir. Ýadyňyzdan çykarmaň. Şul adamlar köçä çykanda arkasynda uly bir kanun dur. Uly bir bütin dünýä düzgünleri dur. Olar ne siziň arkadagyňyz, ne siziň konsulyňyz bolup bilýär. Ine, serediň Sadyk Karkoda. Gaçyp gidendirler. Kömek etmezler. Ýene-de o görgüliň özi galar. Ýagny jenaýat hukuklaryň öňünde özi galar. Eger Türkiýede jenaýat kodeksi işleýär. Türkiýe Türkmenistan ýaly diktator döwlet däl. Kanunly işleýär. Biz adwokatlar bilen hemme wariantlary görüp, ýagny gowy muny çeýnäp, gowy muny ýagny işleri ýapdyk. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, Sadyk Kargoň ýolbaşçysam we o ýerdäki 30 oglan goşulan oglanlaram, ýagny aktiwistlerem, siz bary biziň watandaşymyz baryňyz. Ýöne siz häzir haramdagyň tarapynda, ýaňky jenaýatkär hökümediň tarapynda durup, parahorluk edip bize garşy göreşýäňiz. Siz öz pozisiýaňyzy çalyşmaly. Men size haýyş edýän, pikirleniň. Siz öz ýaňky pikiriňiz boýunça işlärsiňiz, siz öz pikiriňiz boýunça netijeler çykararsyňyz. Oňa hakyňyz bardyr. Ýöne bir göz aýlaň bolup geçýän zatlar. Indi türkmen halkyny durzup bolmaz. Men türkmen ýaňky Stambuldan bir topar jaňlar aldym, bir topar adamlar bilen duşdum. Şolar gidip Sadyk Kargony düýbünden ýok etjek diýip durlar. Zordan saklap gelýän ýok, kanun esasynda jogap berer boldy. Jogap Berenokmy? Znaçit biz Ýewropada başga bir jenaýat işleri açyp, şu Ýewropada, ýagny Gagada sud edip, şuny jenaýata çagyrarys. Hökman çagyrarys jenaýata. Interpola berip hökman işini göreris. Şonuň üçin ine biziň hemmämiz Arkadagyň tarapdarlary we biz kanundan çykmaly. Göreşiň bir şertleri bar. Kim kanun bozsa, çekilip gider jenaýata. Ýene bir aýtjak bolýan zadym şu mesele boýunça indi Türkmenistanyň graždanlary Stambuldaky men aýlandym awtobusa mindim gördüm görýän biziň halkymyz gorkýar. Aktiwistler bilen o ýere gitdik, bäri gitdik, ýa notariusa gitdik. Bizi gören biziň graždanlarymyz gorkýar bizden. Men şu şul nämä hiç düşünemok. Şuny Amerikada-da gördüm, Türkiýede-de gördüm. Eger-de biz öz azatlygymyza çykan bolsak, siziň azatlygyňyza-da göreşen bolsak, eger-de biz öz haklarymyza göreşen bolsak, siziň hem haklaryňyza göreşen bolsak, onda biz size duşman däl. Onda siz bizi görende, bizi gelip gujaklap, goldaw bermeli däl, bizden gaçmaly däl, bizi wideo düşürip, ýaňky gorkmaly däl. O minimum salowmaleýkim diýmeli-de geçmeli boldy. Awtobusdan çykanymyzda öňümizde ýaňky biziň graždanymyz ýöräp dur, bizden bir gaçyşyny görseň özüň utanýaň. Bu zatlar biz indi çalyşmaly. Sebäbi biz türkmen halky bolup öz haklarymyzy almaly. Sebäbi ine Omar Haýýamyň bir diýen zady bar, men size sitirde edeýin. Şu gün wagt ýok, ertir güýç ýok, birgünem eýýäm biz bolmarys diýip aýdýar. O näme diýdigi? Şu gün siziň öz haklaryňyzy goramana gizlenip işläp wagtyňyz ýok. Ertir işläp-işläp kül bolup, süňkleriňiz gurap, güýjüňiz bolmaz. Birgün bolsa siz özüňiz bolmarsyňyz. Ine şu Omar Haýýam aýdyp geçipdir şuny. Men size ýöne ýatladýan. Men sizden akylly däl, ýöne bir görýän zatlarymy size beýan edýän. Beýik türkmen halky. Biz hökman suratda Türkiýede protestlere çykyp, Türkiýede özlerimizi gorap, haklarymyzy alyp, halkara tejribämizi almaly. Onsoň ýollar açyp Türkmenistanyň içine baryp bir günde ýa Berdimuhamedowyň režimini aýyryp, kanun esasynda saýlawlar geçirip, täze sistema, demokrat sistemany gurmaly. Şonuň üçin men hemme Türkiýedäki watandaşlarymyza ýa başga döwletdäki watandaşlarymyza bir zady maslahat berýän. Işlemeli, hökman işlemeli. Menem işleýän. Ine, komandirowkadan geldim, derrew başga komandirowka gitdim. Gijesen işläp geldim. Şol ýaly işlemeli. Ýöne öz haklaryňy, öz hukuklaryňy hiç wagt gidirmeli, hiç kime. Sadykow Şiraly bolsun, Haramdag bolsun ýa beýleki dag bolsun tapawudy ýok. Kanun bozdumy? Gidiň do konca. Duruň. Ýa ylalaşýaňyz. Şolam bir netije çykaryp, hawa-hawa diýse ylalaşýaňyz ýa-da do konca gidip sud edýäňiz şony. Bu zatlary biz öwrenmeli. Siz adwokatlardan gaçýaňyz. Siz birini beýleki suda çagyrmaga gorkýaňyz. Ine mysal üçin konsul, baş konsul Türkmenistanyň Istanbuldaky baş konsuly. Şol 1963-nji ýylyň konwensiýasyny bozýar. Sebäbi ol baş konsul hökmünde ýaňky şu ýerde 5-nji maddaň D bölüminde ýazyldy. Konsullyklar, ilçihanalar öz raýatlarynyň pasportlaryny çalyşmak zerurlygy bardyr. Ýaňky mejburlygy bardyr diýip ýazylýar. Şol edenok şony. Indi aýryň Türkmenistanyň Konstitusiýasyny, aýryň Türkmenistanyň bikanun kararlary. Sebäbi şul mežnarodnyý konwensiýa, ýagny halkara konwensiýasy, özem Ženewaň halkara konwensiýasy biziň Konstitusiýamyzdan ýokary. Şol Konstitusiýamyzda ýazyldy, biziň Konstitusiýamyzda ýazyldy, bütin dünýä halkara konwensiýalary Türkmenistanyň gol çeken konwensiýalary Türkmenistanyň Konstitusiýasyndan we başga kanunlaryndan ýokary diýip aýdyldy. Şonuň üçin eýýäm ol bozup otyr. Muny suda bermeli, kazyýete bermeli. Biz pasportlary çalyşdyrarys. Arkadag aýagyny diräp dursun, çalyşdyrarys hökman, ýollary açarys. Ýaňky beton, betondan ýaňky haýat goýsa-da açarys, problema däl ol. Ýöne oň bir möçber wagty bar. Ýa gaty çalt ýagdaýda, ýa az çeker. Ýöne açar. Şonuň üçin aý hökümede, ýaňky Arkadaga we onuň ýanyndaky jenaýat topara ýa bular hudaý ýaly garamaly däl. Bular jenaýatçylar. Bular günde jenaýat işlerini edýärler Türkmenistanda we daşynda. Ine häzir 8 sany konsul jenaýata çagyryldy. Şular ýaly biz şulary ýagny jenaýata çagyryp durus. Türkmenistanda-da jenaýat çagyryp bilýär. Türkmenistanda adalatlyk ýok. Türkmenistanda kazyýetler işlänok. Kazyýetler diňe Berdimuhamedowa biri bir zat diýse, ýyl kesýärler. Prokuratura diňe Berdimuhamedowalyk bir zat bolsa, çäre görýär, başgalaryň agzyny ýumdurýar. Senzura, metbugat, o ýerde diňe Berdimuhamedowa degişli öwmeler bolsa goýulýar, başga zatlar aýyrýar. Şu ýerde topar ölse-de, bir welaýatyň adamlary ölse-de hiç ýerde informasiýa ýok. Serediň, 8 sany konsul jenaýat işine çekilýär häzir. Hiç Türkmenistanda informasiýa barmy? Ýok, bular gizleýär. Muny bütin dünýä aýdyp geçer, aýdyp başlady. Ýewropa intek başlany aýdyp geçer, ine şonda-da bular ümsüm oturar. Näme üçin? Bular jenaýat topary. Oň baştutanam Berdimuhamedow. Oň edýän ýaňky haramlyklary Hudaý saklasyn bilseňiz, özüňiz gorkarsyňyz. Şonuň üçin, hormatly watandaşlar, ýene bir gezek men Türkiýedäki biznesmenleri ýa-da biznes ýaly edýän işlerini edýän adamlary, ýagny kanunlary berjaý etmäge çagyrýan. Türkiýäniň kanunlaryny, öz kanunlaryny we aktiwistleriň ýa beýleki adamlaryň kanunlaryny bozmaň. Bespredelleri ýatyralyň indi. Biz indi kanuna geçip başladyk. Biz daşynda kanunlara geçmeli, içinde onsoň biz aňsatda geçeris. Sebäbi bolmasa biziň ýurdumyz bir barýan ugry, baryp ýetjek nokady gaty, gaty gorkulydyr. Biz şol zatlary durdurmaly. Şunuň bilen men öz çykyşymy gutarýan. Siziň hemmäňize jan saglyk birinji bilen hem hemmäňize azatlyk we adalat arzuw edýän. Sag boluň.